Çagyrdym kaka. Hawa, çagyrdym. Nädýäň-dä? A sen nirden tap berdiň? Ben ýanymda ogullar neme aş oýnap ber, aşyny çöpläp berdim-de. Wah, Amanjan, beýtme, jan oglum, janym oglum. Ilatlaryň seň bilen deň-duşlaryň-a ogullaryň ogly bar, gyzy bar, öýlendi, öýli işikli boldy. Sen bolsa hälem olaryň çagalaryny aş oýnap ýörsüň. Men saňa öň aýtdym-a, şu herekediňi goý diýip. Şu herekediň sen günde-günaşadan öýlenip bilmän 41 ýaşap ýörsüň. Näme diýsene Amanjan? Näme? Men bar-a. Ha. Ol owadan Sätgul agany tanýaňmy? Tanýan. Tanýaňmy? Tanýan. Sätgul agany tanýaňmy? Tanýan. Şoň gyzynam tanýaňmy? Ha, näme, näme, Sätgul agany Bahar. Ana, şol aýtda. Ha. Sätgul aýtdy, sen diýdi, giýew getir diýdi. Ha. Tanşaly diýdi. Gel göreli diýdi. Goý hereketiňi oň Amanjan goý. Öňem görýäňiz, baran ýeri kowulyp bersin. Goý hereketiňi, ters hereketiňi Amanjan bolýarmy? Her gitseňde bara, öýe barýaň, ejeňe aýt. Iň oňat elmasynyň edersin. Ýa çaltrak gel. Häzir bara. Göni Sätgala öýüne gitýär. Bolýar. Çak. Goý diýdim men saňa. Goý hereketiňi. Boldy. Ýör onda, bar onda. Gelip gel. Bor. Goý. Çaltrak. Sätgalaň öýüne baranda bar, özüň edepli, tertipli alyp bar. Çürkdümi? Näme bir? Ýaňy aýtdym-a goşa zatlaryňy diýip. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Sag Ay gel geç geç. Gel. Gel bar hanym gel bar. Çagalaryň gurgunmy? Ay şükür Hudaýa sag geldiňiz. Ay şükür. Ha, sag oturmasyň. Ay şükür. Otur hanym otur. Salowmaleýkim. Waleýkim. Ay. Ne? Ha otur hanym. Sagat gel adamı kıy. Kasaba berek alan sag bola. Çagalaryň gowumy? Ay şükür Hudaýa al çay içip otur. Sag boluň. Ha. Evet. Hawa. Sätgul abi ýöne. Hawa aýdyber. Ben işräk geldik. Hawa. Aýdy näme? Iliň günü oglar öýlenip gör. Hawa hawa. Bir Ramazan'ın bir tüweleme ýigit ýetdi. Hawa ýetipdir ýigit. Hawa. Olam bilelim bar siziň adamlar gowy niýet bilen geldik. Sätgul abi. Gaty boldy. Hawa, Hasan beri kamarsyn. Hany oglana bir çaý Ha, içirin, içirin, içirin. Ay berekella. Evet abi. Ay ýetiren bilýär akyldaş. Evet, sen Ay bana- gyzymyz azat bar bolan. Alyrym al. Sätgul abi. Bizim Ramazan'ın var. Hawa. 17 ýaşady tüwelemen, 17 ýaşady. Kim? 41 ow! Ay kardeş diyana. 17 ýaşady. Ay Düýnüň delledi olam. Hany bilen bara bir. Seň gyzyň bar eken. Kardeş diyana. Allah. Şu bölen şu alma olacak kadar. Heh, durmuş bilen alımda.